Türkmenistanyň resmi medeniýeti ýurtda köpçülikliň güýzlük buğday ekişiniň şu aýyň başynda başlanandygyny habar beren bolsa-da, Lebap vilayatynyň Ençeme obasynda bu işe henüz hem girişilmedi. Adatlyk radiosynyň Lebaply habarçysy vilayatyň Dargana tetrawynyň Başsaky oba we Krançy oba daýhan birleşiklerindäki 1 gektardan ibaret kärenli ýerlerinde güýzlük buğday ekişine henüz hem badalga berilmändigini aýdýar. Yerleri ekiş üçin suw tutmak işleri giç amala aşyryldy. Yerleriň taba gelmek üçin bir ay çemesi wagt gerek. Kärenliçiler şondan soň ekişe başlap bilýärler diýip gidlinlik şertinde söhbetdeş bolan habarçy 25-nji sentýabrda gurrun berdi. 2-nji sentýabrda resmi medeniýet Türkmenistanda Prezident Gurbanoğlu Berdimuhammedowyň beren ak patasy esasında köpçülikliň güýzlük buğday ekişiniň başlanandygyny habar berdi. Şöl gelip goşan täze teknikalar ekerançylar üçin oňat goldaw bolar. Şol teknikalar olara ekiş mövsümini has oňoýly möhletlerde geçirmäge kömek berer. Bu bolsa bereketli hasyly almagyň girewidir diýip Türkmen Döwlet Habarlar Agentliginiň maglumatynda aýdyldy. Bu ýyl Türkmenistan 690 000 gektar ýere buğday ekip 2021-nji ýylda 1 milyon 400 000 tonna buğday hasylyny almagy planlaşdyrýar. Adatlyň habarçysy bilen söhbetdeş bolan Lebaply gallaçy kärenliçiler oktýabryň ahyrynda buğdaýyň eýýäm gögerip başlamalydygyny, ýöne henüz onuň tohumynyň hem ýere taşlanmandygyny aýdyp, munyň hasylyň hiline we onuň göwrümine täsir ýetirjekdigini duýdurýarlar. Soňky ýyllarda Türkmen hökümeti importa adaldyp, eksportyň ornuny tutýan önümleri şol sanda galla önümleriniň öndürilişini artdyrmagy we adyk howpsuzlygyny üpçün etmegi maksat edinýändigini tekrarlaýar. Emma muňa garamazdan soňky 3 ýyldan gowrak wagt bäri ýurt raýatlary beýleki adyk önümleri bilen bir hatarda un we çörek gytçylygy bilen ýüzbeýdi bolýarlar. Adatlyň habarçysy ýurtda dowam edýän çörek un gytçylygynyň fonunda gallaçy kärenliçiler üçin obalara gelýän tohumluk buğdaýyň ilki döwlet emeldarlary şol sanda tohum ambarlarynyň resmiler tarapyndan ogurlanýandygyny hem aýdýar. Ol Dargana tanyň tohum ambarynyň anonimlik şertinde söhbetdeş bolan bir iş ýerine salgylanyp, häzirki wagtda kesgitlenen kada laýyklykda resmiler tarapyndan kärenetçilere her 1 gektar yer üçin 300 kilogram buğday tohumynyň berilmelidigini aýdýar. Ýöne bu möçür köplenç 150 kilograma deň bolýar. Soňky döwürde bu tohumlar uly kärenli ýerleriniň eýeleri tarapyndan hem ogurlanyp başlandy. Ýokardaky emeldarlardan öwrenen kärenetçiler bolsa ýere diňe 80 kilogram buğday tohumyny ekýärler. Galanyny degirmende un edip çağlaryna ýydyrýarlar diýip habarçy bellidi. Olmağa daýhan birleşikleriň resmileriniň hem göz ýumýandygyny aýdyp, munyň buğday hasylyna nähil täsir ýetirýändiginiň näbelli bolmanda galýandygyny hem ünsü çekdi. Habarçy häzirki wagtda döwlet dukanlarynda ilata her ay satylmaly unyň hem öz wagtynda berilmeýändigini aýdyp, bazarlarda 50 kilogram unyň bahasynyň 600 manatdan geçýändigini belledi. Köp hojalyklaryň maşgala büdjetine aýda 600 manat girdeji hem girmeýär diýip ol belledi. Adatlyk radiosu baýdylanlar barada Lebap vilayat Dargana etrap häkimliklerinden şeýlede agdalýan daýhan birleşikleriň resmilerinden goşmaça maglumat alyp bilmedi.